Daşary ýurt pasportyna eýe bolmak üçin Türkmenabad şäheriniň migrasiýa gullugyna ýüzlenýän raýatlaryň öz dokumentlerini tapşyrmak üçin nowatlary indiki ýylyň fevral aýynda ýeter. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä, soňky günlerde migrasiýon gullugyna ýüzlenýän adamlara daşary ýurt pasporty üçin dokument tapşyrmak mümkinçiligini diňe 2020-nji ýylyň fevral aýynda boljagyny aýdyp nowata ýazýarlar. Muňa garamazdan idaranyň öňünde nowatlar saklanýar. Şu günler daşary ýurt pasportyny almak isleýänleriň sany ýeterlik edaranyň öňünde uly nowatlar saklanýar. Ýöne indi migrasiýa gullugyna ýüz tutanlara 2020-nji ýylyň fevral aýynda dokument tapşyrmak üçin kartoçka berýärler. Şeýle-de dokumentleriň tapşyrylmagynyň soň pasporta 2 aý garaşmaly boljagyny aýdýarlar diýip Azatlyň Liwapdaky habarçysy 1-nji oktýabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä daşary ýurt pasporty üçin nowatlaryň artmagy regionyň ýylatynyň arasynda daşary ýurtlara işe ýa-da okuwa gitmek isleýänleriň gitdigiçe köpelmegi bilen bagly. Häzir sebetde işsizleriň sany köpelýär. Her ýyl ýaşlaryň orta mektebi tamamlamagynyň we armiýadan dolanyp gelmeginiň netijesinde müňlerçe ýaş işsiz, iş gözleginde daşary döwletlere aşmak arzulary bilen daşary ýurt pasportyny edilmegiň uğruna çykýar. Raýatlarymyz daşary döwletlere çykmakda dürli kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolsalaram, ýyl içinde daşary ýurtlarda zähmet çekmäge bolan islegler bir jegem peselmedi diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk radiosy daşary ýurt pasportyny almagyň häzirki tertipleri barada Türkmenabadyň migrasiýa gullugynyň özünden maglumat alyp bilmedi. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary soňky 2 aýyň dowamında daşowyň migrasiýa gullugynda pasport almak isleýän raýatlaryň nowatlarynyň öňküsünden köpelendigini habar beripdi. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanyň häkimetleri daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň şahsiýetini anyklamak işlerini geçirýärler. Şeýle-de raýatlaryň ýurduň daşyna gitmegini kynlaşdyrýan we türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlarda galmagyny agyrlaşdyrýan düzgünleri girdýärler. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä soňky 10 ýylyň dowamında tas 2 million adam Türkmenistany terk edipdir.